Kelle boss huvud dålig, Kelle boss huvud dålig, Tänker jag sminka doğru Onu yazım mana öygürük Mana giyinrak havlu, Şutayda ikide yanlışlık o. Menki yanlış senki doğru diye. Ama aydım aydanına senki yanlış menki doğru diye. Kelle boss huvud dålig, Aytmadık dadım ona yaşamanı öygürük mana giyinrak havlu. Men pikirimçe munyalak zatlar düşündürmek gerek gelmek diyen. Sebäbi bärde hemme zat öz düşnükli, saňa ýaşamany öýgerek bolsa, maňa uje öýüm baýagdaýynda da giňrek howly gerek diýär. Adamyň näsi hakda gurrun diýär bärde. Kelle boss huvud dålig, Hayfe egri, hayfe doğru Alanalıyım kıdemi en tek düşünmedim ben doğru, Haýsy egri, haýsy dogry. Bu taýda ýol hakda diýär, egri ýol we dogry ýol we diýerler. Durmuşda tipa alanalyň kıdamaý diýär, men düşünmedim diýär.